We şu elindäki zat bar musulman dogan, meswak şi. Sünneti meswak şi. Belki seneti meswagda guranda irat ýok. Onda-da sogap bar. Ýöne namazdan çürim şi meswak sünnet. Şunda peýda bar. Şuň feloraýdy haf berabere feloraýd haýy ke şu gün şu hamerden dalarda ba diýýärler bizde şoň ba diýeni ynanypdyr sahama. Allah bilýär şunda näme alan. Dişlerini ýukaltýar diýse täze. Belli-de peýdadan beter zerer-de bolsa bolan bolýar. Ozam şu meswag musulmandan heli erkek edinmeli şi. Pygamberimiz şuny baga diýip tabşyrypdyr. Diýipdir, eger ummatyma kynçylyk bolar diýmesem, şuny men ummatyma wajyp etjek diýipdir. Sünnetçi musulman dogan. Ýene mustahap däl-de bir etse sogap etmese günä ýok bolsun ýok. Sünnetçi musulman dogan. Ozam şuň gurmaklygyň tertibini öwrene gidindi. Meswak şi. Öňçä oda ýa-da kem. Ştazyň bolýar şeýle. Şuny şu wagt tebigy şuň. Bärdäki şu çini zatlar-da çykýar. Olar-da şu sogap bolar. Ýöne olar tebigy däl ýöne, karhanaýy. Bir bagyň kökşi. Onam şuny, şuny ýalak-la şuň özüne bolýar, şuny daş ýalak. Şu tazyň suwa ýatyrmaly şuň. Oňam şeýleje açylýar şeýleje. Oňam şuny ýalak ýumşajyk bolýar. Onam şuny sagdan başlamaly şeýle, öňçäk aralaryna çykarmaly. Ondan soňra şeýle. Gaw edip, jerim gir ýetýärsiň. Onam bir agzyň çaýkap dökýärsiň. Ikilenji merhele näme etýäň? Oda inän eken. Şu meswak, şu sany ildirme oda. Aha. Aha. Şta. Şeýle. Şe bir, iki, üç kentlewüň depesinden aýlaýarsyň. Ýene agzyňy çaýkap dökýärsiň. Üçünji näme etýärsiň? Şuny ine. Şu içine salýaň şeýle şeýle şeýle. Ol bokurdan kiçi diljagaz bar şeýle. Adam öwýändir, ö edip. He? Hazreti Aýşaň hadysynda gelýär. Şunda öwýärdi diýdi sahabalar. Oňam şu dagny häk edip, ahyrda-da diliň üstüne çekmeli. Şu bolýar sünnet meswak. Şu meswak gurlup okulan namazyň 70 barabar sogaby ol bir namazdan iki meswak gurman okaýar. Şuň 70 barabar sogaby bar diýipdir. Allah näme erziş beripdir? Biz hem şuňa erziş bermeli. Öýde goý, jübjüňde goý, iftihar etmeli şuňa. Otam şu tajygynda wagtyn-wagtyn aýyrmaly namyny. Öz awranyny urýar özi. Oň ýamaşy etegini asmaly, etegini asmaly. Ta gelýär şu Näce tutmaly? Şeýle tutmaly. Üç barmak aňyrsyndan, iki barmak bärde. Näce tutsaň tuta, dinde. Ýöne bir tertip awadan eliňe gelýär. Şeýle. Şuny awadan ursaň bolýar. Otam inşallah taala näme diýeli? Öz zendigimizi Kur'ana, şeriata mutabyk edeýin inşallah.